Butuş kaka. He. Şu kel bolan gowumyka, samsyk bolan gowumyka? Näme diýýäň-eý? Kel bolan gowumy, samsyk bolan gowy diýýän-ow. Seňem aýdýan soraglaryň ýürege düşýär-ä. Bilesiň gelýär-de-ow, bilesiň gelýär. Eý, Dikgijan. Näme? Jigim, dogrymy aýdaýynmy? Hawa. Meň pikirimçe, Hawa. Şu sen ýaly samsyk bolanyň boldy. Näme üçin? Sebäbi diýseň wa. Edil men ýaly bolup göze dürtülip duraňok-da. Sen Put iş geldi diýip ugradylar indi. Nähili onsoň? Gowumy ýagdaýlar? Gowy, gowy. Bolýa, maşyn nähili? Eý, maşyn-a gowy däl-eý Garry kaka. Näme üçin gowy däl? Eý, şu gezeg-ä agam sokduň-laý. Nähili sokduň? O güniň ýag iýip ýatyr-a how. Ýag iýýä? Ýag iýýä. Näme o bolmanda on müň manada gowurdak iýýän maşyn alaryn öýtdüň-ow.